Assalamu alaikum mehman adamlar. Şuun benim Türkmenistan'a belli şahir nimet atta harliň doglanuny. Atta jan ýaşyňyz op boldun. Sana we maşgalaryna iň gowardy ularmy Türkmenistanyň sünnetina düýp tutup adamlaryň ýüregine çöküp galýan aýdymdan sözlerine sebäp bolýar sen gow şahir bolanlar. Janyň sag bolsun, ýaşyňyz op boldun dostum. Görjeň bolsun. Atta jan doglanunyň gutly bolsun, uzak ýaşy iň gowardy ular görjeň diňe gowluk bolsun. Salamu alaikum mehruban adamlar. Ene şu näme ýaş şahirimiz atta halin doglangyny, atta jan ýaşyňy bilmezsin jyn. Galamyň ujity bolsun, çağa çyklan arasyna başyň dik bolsun, awray bersin jyn jan. Ene şun kardeşimiz, hem inimiz, hem dostumuz, şahir ýigidimiz, hem alpbarzymyz, atta halin doglangyny, töwereme bahar paslarynyň ilkinji günleri. Atam ýaşyňda bolsun, agrykyň awraýyn bolsun, durmuşda görjem, diňe gowluk bolsun. Inim ýaşyňda bolsun, tüýsüregimde mutlaýar. Ne şuun atta halin doglanuny atta janyň sag bolsun, Allah'ım ýaşyňda gysdym daýy. Alamy ujity bolsun. Janyň sag bolsun, başyň dik bolsun, çağa çyklan arasyna. Atlayan töwereme ýaşyňy bilmezsin, ýaşyňy bilmezsin, Kawkaz ýaşdy. Yaşlığın şoğlasın, gövhördaşıday, acı atlamalar sana yat bolsun, dostların şat bolup düşmanmat bolsun. Ýegen janyň sag bolsun, çağalyň arasynda başyň dik bolsun. Şu dünýede iň gowly atlar sana arzu edýändir. Dawa ýegen saglygyň isleýän. Zat şahir. Atta halli, uzak ýaşa, janyň sag bolsun. Öý ojaň abad bolsun, görjeň diňe gowluk bolsun. Assalamu alaikum, hörmetli dostlar. Ne şuun döwürde şahirimiz, öz agamyz atta hali doglanuny agam täze ýaşyň gutly bolsun, janyň sag bolsun, başyň dik bolsun. Çağa çyklan arasynda, maşgalaryň arasynda elmedama, saglykly, bagtly ýaşa. Öz adymdan, öz sadanar, oglanyň adyndan, inlemiň adyndan täze ýaşyň gutlaýan, uzak ýaşa, janyň sag bolsun. Bugün netijeden döwürde şahirimiz bilen kiçilik sunatda döwürde dostum var. Atta halleýiz. Täze ýaşyň gutly bolsun, birazdan Allah jan doýjan şu. Dünýäde iň güýçlüler näme diýilse söz diýilýär-de, şoňa söz baýlygyň kän bolsun Allah jan. Assalamu alaikum. Atta diýer aman adym köseme analyň yaram kulturary sızdım ömrüm diye ata uzak kasabında urda şahir kadının ujit şahirlerinin biri atta galip bugün yaş toyu täze yaş karşılaya adam yine kâginin narsaydı oğudun yaşlı karşılarında adam yeter edin ata kadının ujit uğurduna bizim adımızdan kisiracık fawad ağam uzak kasa başındık bol kâginler halkımda saydı kılmat etme toy bayramlarına bilese yollaşılma atta yenin bir yeter edinler uzak kasa sağırda olsun. Şahir atta halin doglanuny. Uzak ýaşa, janyň sag bolsun. Ene bugün döwürde şahir atta halin doglanuny, agam ýaşyň bolsun, janyň sag bolsun. Galamyň ujundan ýeti bolsun, çağalyň arasyna, maşgalaryň arasyna başyň dik bolsun. O fiýarlaryň ýakynyň arasynda, halk arasynda hasam mertebe, mundan bilen bolsun. Janyň sag bolsun, elmudama, sonodalary uluşluklar arzu edýär. Uzak ýaşa. Ne şuun atta hali doglanuny. Allah janyň sag başyň dik bolsun, çeýin jan. Galamy ujity bolsun, iki dünýäň awat bolsun, maşgalaryňda agdy berlik, jan saglyk, artgal döwlet höküm sürsin. Uzak ýaşa, çeýin jan. Atta ýaşyň uzak bolsun, ömürjüň bolsun. Allah'tan ilmudam kulüp ýaşa. Galamy ujity bolsun. Şunu däleminne bilen usul ýetmek, sana ýar bolsun. Elmazam dasta görüň dostlar, goşa bolsun, ömürjüň uzak bolsun, janyň tutýan sag. Ene şuun atta hally dostumyzyň, şahir dostumyzyň doglanyny menem öz adymdan agam täze ýaşyň gutlaýan, Allah jan bagtly durmuş arzu edýän galamyň ujity bolsun agam. Diňe gowy goşular araşan sen. Uzak ýaşa. Ine bugün Türkmen elimizde belli şahirlerin biri goşgulary aýdymlar kalymyda tingen şahir nimet atta halin doglanuny attan
sana şeyler bir süýüç sözler aýdatym gelýär. Ýöne şahyrlara süýüç söz aýtmak kyn bolýar, sebäbi şahyrlar süýüç söz aýdýarda. Şoň üçin beýik Allahdan sana uzak ýaş dileýän, Allahjan ömrüň uzak bolmagyny dileýän, Allah Taala öz hazinasyna goýan gowluklaryň hemmesinden sana da etmegini dileýän, uzak ýaşa galamyň içinden bolsun diýen goşgulama garaşýar, uzak ýaşa diýen. Ana şu taýda usta şahyrymyz bar. Atla Halif doglagyny ağam ýaşyň ýylyň bolsun, görjegin gowy bolsun, Allah jana awraň belent dursun. Şunu dälemenden meýläm, üstünlikler ýar bolsun, jana sag bolsun. Ha bugün döwürde şahyrymyz Atla Halif doglagyny ağam uzak ýaşa, görjegin gowy bolsun, elmudamaşy bana çağırsın arasında başın dik bolsun, galamyň uzy ýitip bolsun. Döwürde şahyrymyz Atla Halif doglagyny Allah'tan kalamın ucuydu olsun, ömrüm uzak olsun, canım sağ olsun. Anhani bedenen bugün Halipa Atla Halif'in doğulan günü Halipa kalamın ucuydu olsun, canım sağ olsun, yakinden ulu uzak yaşa. Assalamu alaikum mehmanlar. Bugün bedenen belli şahyrymyz Atla Halif'in doğulan günü Allah'tan ona bir can sağlık dileyen, o maşgalary beşiligini dileyen, Allah'tan ondan meýlägim, o galamynyň uzyty bolsun. Nähra halkymyza gowy goşgular etip dursun. Hatta Allah'tan zanyň sag bolsun, uzak ömür ýaşa, Allah'tan saglyk uzak ömür. Hatta ýaşyň uzak bolsun, görjegin gowruk bolsun, Allah'tan çağaçyklar arasynda başyň dik bolsun. Elmudamasyň o dälemine ulsunluklar arzu edýän janyň sag bolsun, Allahyň beren ömrüni haýyrly durmuşda ýaşamagyny arzu edýän. Uzak ýaşa. Assalamu alaikum mehriban adamlar, ediz dinleyicilerim, şu gün nesip edenden dostum, hem döwürde şahyrymyz Atla Halif'in doglan günü. Dostsan doglan günüň gutly bolsun, Allahjan maşgalaň arasynda, çağıjyklaň arasynda başyň dik bolsun. Sunga täliminde sana üstünlük galamyň ýitip bolsun. Uzak ýaşa brat. Assalamu alaikum. Ene bugün döwürde şahyrymyzyň Atla Halif doglan günü amzan uzak ýaşa, görsen gowy bolsun. Kalamuz elmidama ýetip maşgalaňyna başyň dik bolsun, zany sag bolsun. Atlajan dost, doglagyny ýitip bolsun, görjegin gowy bolsun dostjan. Näme diýsen sen? Ädem mezes uzamyň adyna gutlaýan oglanlaryň seni gutlaýan görjegin gowy bolsun, zany sag bolsun. Salam hemmäňize. Nesip edilen şu Atla Halif'in doglan günü, Halipa uzak ýaşaň janyňyz sag bolsun, görjegiňiz diňe gowluk bolsun. Allahjan galamyňyň uji ýitip bolsun, janyňyz sag bolsun. Uzak ýaşaň ýene bir gezek. Aýtada men diýjek bolýan adym Atla Halif'i tanýan soň ömrüm aýdymyň bir näme diýsem kam gahrmany şol döredin oglan şahyrydymy bugün kunny uzak ýaşasyn diýýäs doglan günü. Atla Halif'iň ömrü uzak bolsun. Allah'tan can sağ olsun. Atlacan, ağamcan, şu goşku senin üçün. Gül sendine, uzak ömrün olsun. Her ýaşy bir bagty dile, emrin olsun. Gujoňda gülüň olsun, iskap gurun açar ýaly. Gapçyňda pulun olsun, toy bayranda seçer ýaly. Ýaşamakdan ýadaýansaň, onky synan gowşamasyn. Şat gülküden daýanýansaň, galamdaşym Atlajan, goý seni garlyp okşamasyn. Aý taýsy ulap beren Atlajan. I see.